Bakan, gelendir now daşary ýurtdan. Oho Muhammedem-ä gelipdir-ow. Han Bazat bar çaý demlesene. Otur şurada näme götüňde gurt barmy? Ýo daşary ýurtda şular ýaly oturýarlar Bakan. Şular ýaly oturýar. Oho ýa şey normal oturban bolýan eken men çaý içeli. Men çaý içemok Bakan energetik energetik ýokmy? Bakan çaýa gaty süýji eken-ä. Saçyňda näme, saçyňda näme ýok oglum o bir normal sypatda da bolup bolaýanok muň zatlary. Aý şu daşary ýurduň stili-la Bakan geýinişimiz zadymyz. Aha ine ine indi meň oglum bolduň ine tüweleme tüweleme. Bu ýatly şikerdan nirden geýibilýäňiz-aý elime da pul berip bar şular ýaly geýim diýseler nirde satylýanynam biljekler şu eşikleňem. Aý kaka şu maliýete garasana diýemsoň geýdim bu eşikleri. Bäş gün daşary ýurtdan gelip bolan bolşuň näme-ow? Taýak taňyrdy.